Liwap vilayatynyň Darganatada etrafynda dollaryň Garabadardaky bahasy ýokarlanyp 25 manada goloýlan mahaly gurluşyk harytlarynyň narhlary hem gymmatlaýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň Liwapdaky çeşmesi habar berýär. Şuň 30 kilogram şpaklyovka 80-100 manatdan satylýar, öň 25 manatda. 50 kilogram sement 120-150 manatdan. 4 metr şifr 300-500 manatdan, 6 metr ululugynaky bir taxta 300 manatdan bahalanýar. Her haryt adından 50-100 manat gymmatlady diýip gidlinlik şertinde söhbetdeş olan çeşmämiz 13-nji iýulda gurrun berdi. Çeşmämiz käbir beýleki gurluşyk harytlarynyň häzirki bahalary barada hem maglumat berip 6 metr ululugynaky beton plitalaryň 2000 manatdan satylýandygyny hem aýtdy. Kafiller diňe daşary döwletlerden getirilýär. Olaryň 1 kvadrat metri 200 manatdan başlanýar. Kafirlerin orta hillesi 2000 manatdan hem gymmat. Duo atlı diwarlar üçin boyaw renklerin 20 kilogramy 2830-4000 manat aralygynda durýar diýip çeşmämiz aýtdy. Adatlyň çeşmesi bilen söhbetdeş olan gurluşyk harytlaryny satýan söwdegärler bu gymmatlamanyň sebäplerini Garabadarda dollaryň bahasynyň ýokarlanmagy bilen düşündirýärler. Garabadarda 1 dollaryň alış-çalyş bahasy 24 manat 80 teňe ýetdi diýip çeşmämiz sözüniň üstüne goşdy. Türkmenistanyň Merkezi Banky dollaryň resmi kursyny 2015 ýyldan bäri 3,5 manat möçöründe saklap gelýär. Türkmen häkimetleri ýurda ykdysady kynçylyklaryň aralaşmagy bilen 2016-njy ýyldan başlap ýurtda dollaryň resmi sowdasyny gadagan etdiler. Munyň ideýany Türkmenistanda valutanyň Garabadary döredi. Galybersede gurluşyk harytlarynyň gymmatlamagy sebäpte gelen apy tupanyň netijesinde ýüzlerçe ýaşaýyş jaýynyň hatardan çykmagynyň ideýanyna gabat geldi. Adatlyň çeşmesi gurluşyk mögsüminiň başlamagy bilen harasatdan ejer çeken adamlaryň jaýlaryny dikeltmäge çalyşýandygyny we şol sebäpli gurluşyk harytlaryna bolan talabyň hem artandygyny bellidi. Ýatlatsak şu ýylyň 27 aprelinde Liwap we Mary vilayatlaryna gelen apy tupanda jaýlara olaryň üçeklerine ýiti ziýan ýetipdi. Çeşmämiz gurluşyk harytlarynyň bahalary gymmatlaýan mahaly olaryň käbiriniň hiliniň pese gaçýandygyny we munyň hojalyklaryň ençemesinde betbagçylyklaryň döremegine sebäp bolýandygyny hem aýtdy. Elektrik kabelin 1 metriniň bahasy 50 manatdan bahalanýar. 10 manatdan hem bar ýöne onuň hili pes. Şu ýyl Darganatada bu ardan kabelden peýdalanan adından 15 adamyň öýünde ýangyn döredi diýip çeşmämiz bellidi. Azatlyk radiosu baýdylanlar barada Darganatada etraf we Liwap vilayat häkimliklerinden kommentari alyp bilmedi. Bellep geçtek häzirki wagtda ýurduň senat we gurluşyk önümçiligi ministrligine prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň ogly Serdar Berdimuhammedow ýolbaşçylyk edýär. Aşgabadyň 3-nji mikroraýonundaky köp gatly ýaşaýyş jaýynyň üçeginde ýangyn döredi. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy we wakany video düşüren ýaşaýjylar Aşgabatdan habar berdiler. Bu ýangyn Norberdihan köçesiniň ugrundaky 19/2 köp gatly jaýda boldy. 11-nji iýulda giýişlik dören ýangyn köp gatly jaýyň iň ýokary gatynda ýüze çykdy. Ýangyn jaýyň üçegine ýaýrap, esasy ýangnyň ziýan ýetiren ýeri boldy. Şol gije ýangyn söndüriji gullugyň işgärleri ýanyny söndürmek başardy diýip gidlinlik şertinde söhbetdeş olan habarçymyz aýtdy. Ýaşaýjylaryň wakany video alyp Azatlyk radiosynyň redaksiýasyna iýberen video ýazgysynda köp gatly jaýyň üçeginiň ýanýandygyny we onuň uzakragynda duran ýaly bolup görünýän adamlaryň sesini eşitse bolýar. Habarçymyzyň sözüne görä 12-nji iýulda şäher häkiminiň görkezmesi esasında arkaç gurluşyň işgärleri jaýyň üçegini dolu söküp aýryp, onu täzeden dikeldip başladylar. Arkaç gurluşyň işgärleri dikeldiş işlerini dowam etdirýärler. Üçegiň örtügini ýerine ýetirýärler. Ertir bir gün dolu gutorjak ýaly bolup görünýär. Bir dikeldilmäge mätäç ýer ýokary gatyň bir otagy, başga otaglara ziýan ýetmändir diýip habarçy işgärleriň ýerinde gyzgyn nahar bilen üpçün edilýän hem aýtdy. Şol bir wagtda ol ýanynda ziýan ýeten otoň ýaşaýjylarynyň wagtlaryň nirede ýaşaýandygyny anyklap bolmandygyny hem sözüniň üstüne goşdy. Şaýatlaryň habarçymyza aýtmagyna görä, ýanynyň döremegine gaz hasaplaýjy guralyň kadaly işlemeýänligi sebäp bolupdyr. Azatlyk radiosyna bu barada Türkmenistanyň Gorunmak ministrliginiň raýat gorunuş we halat ediş işleri baş müdirliginden hem-de Aşgabat şäher häkimliginden kommentari almak başartmady. Şeýlede wakada adam
paydalarynyň bolandygyny ýa-da bolmandygyny hem anyklap bolmady. Soňky ýyllarda Aşgabadyň köp gatly ýaşaýyş jaýlarynda ençeme partlamanyň we ýangonyň bolandygy barada habar berildi. Geçen ýylyň 24-nji iýulynda Aşgabadda we onuň eteginde bir gije gündüziň dowamında hem partlama hem de ýangyn boldy. Şonu Adatlyň habarçylary we garaşsyz media serişdeleri 11-nji etrapçada gaz turbasynyň ýarlandygyny we Aşgabadyň eteginde kagyd, karton öndürýän kärhananyň ýanandygyny habar beripdiler. Şeýle-de şol aýyň 16-syna Aşgabadyň 10-njy etrapçasyndaky köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň birinde gaz partlamasy boldy we binanyň ýokary gatyndaky otoglaryň käbiri bölekleýin opuruldy. Baka şaýat bolanlar şol partlama netijesinde adyrnan 20 adamyň wepat bolandygyny aýdypdylar. Soňky ýyllarda Adatlyň Aşgabatly söhbetdeşleri gaz ölçejileriň gystagary oturdylmagynyň ýerine ýetirilen işleriň hiliniň pes bolmagyna we gazyň sızmagy ýaly howply ýagdaýlaryň döremegine getirýändigine, şeýle-de gaz ölçeji gurallaryň biwat çykýandygyny habar beripdiler. Türkmenistanyň häkimetleri we media serişdeleri ýurtda bolýan tebii betbagçylyklary ýa-da dürli ýagdaýlar sebäpli döreýän ýangyn hadisalary barada ilat köpçüligine açaçan maglumat bermeýärler. Türkmenistan bilen hyzmatdaşlyk edýän daşary ýurt habar beriş serişdeleriniň biri bolan trend ýurdun hususy pudagyna daşary ýurt maýalaryny ýatyrmak mümkinçiligine umytly garaýar, emma synçylar koronavirus pandemiýasy bilen bagly geleňsizlikleriň türkmen hökümetiniň bolonja at abraýyny hem gaçyrýanlygyny iri maýadarlaryň beýle ýurda maýa ýatyrmajakdygyny öňe sürýärler. Ýewropanyň dikeldişi we ötüş banky Türkmenistanda öz işine başlan wagtyndan beri ýurdun dürli pudaklaryndaky 70 taslama gatnaşyp 272 milyon euro maýa ýatyrdy diýip Trend habar agentligi bankyň wekili Anton Usow talgylanyp habar berýär. Bu maýa goýumlary hususanda ýurdun 200-den gowrak kiçi we orta kärhanasyna telekeçilik ýardamlaryny almagy mümkinçilik berdi diýip Usow sözüniň üstüne ýetirdi. Usow Ýewropanyň dikeldişi we ötüş bankynyň geljekdäki maýa goýumlary barada söz açyp, bankyň Türkmenistanda gurluşyk materiallaryny öndürmek bilen meşgullanýan Ak-Hünji kampaniýasyna qarz pul bermekçidigini aýtdy. Bu qarz 2020-nji ýylyň iýul aýynyň ahirinde bölünip beriler diýip bankyň wekili goýberilejek serişdäniň möçberini anyklaşdyrmazdan sözüni dowam etdirdi. Onuň tasdiklamagyna görä dogry mümkinçilikler dörän halatynda Ýewropanyň dikeldiş we ötüş banky beýleki türkmen kampaniýalaryna hem şoňa meňdeş qarzlary berip biler. Şu ýylyň başynda Ýewropanyň dikeldiş we ötüş banky we Ýewropa Birleşigi Türkmenistanda geyim gejimleri gury araçsalyş işiniň ýaýwanlandyrylmagyna goldaw bildirdi. Mundan başga bankyň araççylyk önümlerini öndürýän hususy kärhana Ryshally el kampaniýasyna goldaw üçin 1,13 milyon dollar qarz berenligi bellenýär. Şeýle-de Ýewropanyň dikeldiş we ötüş bankynyň wekili Anton Usowyň sözlerine görä yerli hyzmatdaş banklaryň üstü bilen gönüden göni ýa-da gyýtyklan serişde bermek arkaly bank azyk önümlerini gaýtadan işlemek we paýlamak, logistika, uly hyzmatlary, gaplama, mebel we mehmanhana işleri bilen meşgullanýan hususy kampaniýalary goldamagy planlaşdyrýar. Ekspertler Türkmenistanyň garaşsyzlyk ýyllaryndaky iň agyr krizisyny baştan geçirýänligini aýdýarlar. Koronavirus pandemiýasynyň global niwet banklaryna ýetiren täsiri resmi Aşgabadyň gesasy ekspert önüminiň berýän girdejileriniň hem düýpli adalmagyna getirdi we şerketleriň baglanmagy ýurdun bazarlarynyň daşardan getirilýän harytlary barha köp derejede garaşly bolýanlygyny ýüze çykardy. Prezident Gurbanguly Berdimuhammedow hökümet mejlislerinde resmiýetlerden owa hujulygyndaky niwet gaz budagyny we beýleki urlardaky önümçiligi ýokarlandyrmak, importyň ornuny tutýan önümleriň öndürilişini artdyrmak, eksport edilýän önümleri köpeltmek ýaly talaplary ýygyderli öňe sürýär. Türkmenistan halkara korrupsiýa hatabatlarynda hemişe iň korrumpirlenen ýurtlaryň arasynda görkezilýär we synçylar resmi Aşgabadyň daşary ýurt sermaýasyny çekmek mümkinçiliginiň hemişe az bolandygyny belleýärler. Türkmenistanyň Merkezi bankynyň öňkü başlygy Hudaýberdi Oradowyň sözlerine görä çynlaky daşary ýurt kampaniýalary hiç wagt Türkmenistan ýaly ýapyk, açyk aýdynlygyň ýok ýurtlarynda maýa ýatyrmaýarlar. Şeýle-de synçylar Türkmenistanyň koronavirus pandemiýasy bilen baglykda dünýä ykdysadyýatyny aljaradan keselen görnetdiň subutnamalar
harytlary bolsa-da ýurdun çäginde hiç bir hadisany resmi taýdan hasaba almazlygyna gen galýarlar. Azat Ýewropa Azatlyk Radiosynyň merkezi Aziýa boýunça analitigi Brüs Panierň pikirine görä, has gowy saglygy saklaýyş ulgamy bolan ýurtlarda hem günde müňlerçe täze näsag göze çykarylýan wagtynda Aşgabadyň barha köpelýän subutnamalara garamazdan Türkmenistany virusy ýurda golaylatma saklap bilen ýurt höküminde görkezjek bolmagy adamlaryň ýadyndan aňsa-daňsa çykmasa gerek. Ýol başçylary şeýle derejede gözden düşen özlerini biýabra eden bir ýurtda daşar ýurt maýadarlarynyň maýa ýatyrjakdygyna ýa-da beýlik hökümetleriň Türkmenistana bil baglap ony dost ýa-da hyzmatdaş hasaplap biljekdigine ynanmakda, muny göz öňüne getirmekde kyndy Brüs Panyer golayda Türkmen prezidentiniň pandemiýa we harasat döwründäki emelsizlikleri barada ýazan göwrümli analizinde aýtdy.